Türkmenistanyň prezidentiniň 13-nji maýda çap edilen gutlagyny türkmenistanlylaryň Orada bayramyny many mazmun, milli uskunlar bilen hassa döwre wagtlaşdyryp giňden garşy alýanyny gaýdylýar. Emma marda bayram namazyny okumaga gelen adamlary mesjidden kowdular. Mesjidin içine goýbermekden geçen, onuň daşyna namaz okujak bolanlara hem ruhsat bermediler diýip yerli habarçy habar berdi. Bu waka Abbasanyň döwlet departamentiniň dünýäde şol sanly Türkmenistanyny dine azatlygyň ýagdaýy barada taýýarlayan ýyllyk kasawatynyň çap edilen gününden bir gün soň boldy. Şeýle-de bir marda adamlaryň soňky 3 aýda ikinji gezek mesjidden kowulusy bolýar we bu gezekke wadat çäklendirmeleri Gadyr Gecesiniň hormatyna 16 sany Yehova şaýadynyň tutsagdan goşarylmagynyň ýa-ni gawat geldi. Azatlygyň habarçysy odal mardaky baş mesjide gelip Miraz gecesini ýagşy dilek edýän ýaşaýjylaryň gödeklik bilen kowlanyny habar beripdi. Şonu Tewtin ähli ýerinden ýenýär gelen adamlar hiç kime päskel bermän mesjidin daşky diwarlaryna ýaplanyp tögerekdäki oturuşlarda oturup doga dilek etjek bolupdy. Adatça bolşýary bu gedegem adamlara hiç saat düşündirilmedi. Barın, gidin bu ýerden diýip hukuk goraýjylar Tewtin baş mesjidine gelen adamlary kovup öýlerine berilen tawsyrygy ýerine getirdiler. Mart Tewtinne şu gün ähli mesjid ýapyk boldy. Köp adam 1 saat 6-dan başlap Marynyň baş mesjidine bayram namazyny okumaga geldi. Emma adamlary mesjide goýbermediler. Munyň şeýle boljagyny öňünden bilýän ýa çak eden adamlar mesjide goýbermeseler daşyna namaz okar diýip namazlyklaryny hem alyp gelipdir. Ýönelerin niýetleri hem başa barmady. Häkimiýet wekilleri namazlyklaryny mesjidin daşyna ýazyp namaz okumakçy bolan adamlary sakladylar we kowdular diýip habar çaýtdy. Ýerden mesjide gelip ol ýerde namaz okap bilmeýän gaýdan adamlaryň biri azatlyk bilen söhbetdeşlikde bizi asla syýlamadylar diýdi. Ýogsa biz eger mesjidin içine goýbermeseler onuň daşyna namazlyklarymyz ýazyp köpçülik bolup namaz okar diýip namazlyklarymyz hem alyp gelipdik. Ýurdumyz gaty bir hili boldy diýip anonimlik şertine gürleşen ýaşaýjy aýtdy. Bayram namazyny okumaga gelen adamlaryň mesjide goýbermediklerini we onuň daşyna namaz okumaga ruhsat berilmediliginiň hiç bir sebäbi görkezilmedi. Bizi dine bir söz bilen bolanok diýip kowdular. Biz halal ýol saýlan adamlar bilen jemaat bolup iňňagyndan mesjidin daşyna namaz okumaga ruhsat beriler aýtdyk. Emma bu umydymyz hem çykmady diýip azatlygyň ýene bir söhbetdeşi öz lapkeşligini daşyna çykardy. Hökümetçi Türkmen Portal nesriniň 13-nji maýda Türkmenistanyň müftülügine sarylanyp beren habaryna görä, ýurdun mesjidlerini Orada bayramynyň dini ibadatları ibadatçylaryň gatnaşmalygyna geçirilýär. Dinçiler bu habaryň ilaty kän el ýeterli bolmadyk internet nesrine berilip hökümet mediasyna bir adamynyň berilmediliginiň sebäbini düşünüp bilmeýärler. Resmi metduat prezidentiň 13-nji maýda Orada bayramyny bellemek barada kabul eden kararyny 7-nji maýda habar berdi. Emma onuň bellenişine girilen çäklendirmeler ilat üçin öňünden anyklaşdyrylmady. Azatlyk bilen urlaşan ýaşaýjylaryň biri hökümet bu habary öňünden telewizorda aýdan bolsa bir kötenip ençe kilometr ýol geçip mesjide gelip bir ýerden kowlanmada gaýnanmaly bolmazdyk diýdi. Adamlar gaty bir hili boldy. Bizim hökümetimiz dine degse gowlup görmez diýip anonimlik şertine gürleşen marly ýaşaýjy aýtdy. Orada bayramynyň dini adatlaryna girilen we sebäbi düşündirilmedik çäklendirmeler adamlary paýtagyt Aşgabatda hem alatarmak ýagdaý ýatarly. Yerli habarçy bilen gürleşen ýaşaýjy parklar, kafeler, restoranlar açyk. Emma mesjidde bayram namazyny okumak bolmaýar, din hakyny gürleşmek bolmaýar. Şol wagtda mesjidlerde agdaçar ýa prezidentiň hakasynyň hatyrasyna sadaka bermek bolýar diýip bu gadaganlyga düşünüp bilmänligini aýtdy. Onuň pikirçe bu adamlary we musulmanlary syýlamazlyk, olary hormat goýmazlyk bolýar. Adamlarda din garly. Onu hem ellerinden almak isleýärler diýip azatlyk bilen gürleşen Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Musulmanlaryň agyl bekleýän aýynyň aýagyna bellenýän Orada bayramy İslamyň 2 esas bayramçylygynyň biri hasaplanýar we bayram namazlaryny bilelikde okumak
Türkmenistan garaşsyz ýurt bolup, mesjitler köpelenden soň ýörgünli boldy. Abaşanyň Döwlet Departamentiniň 12-nji maýda çap edilen din azatlygy hasabatyny Türkmenistanyň 2014-nji ýyldan bäri aýratyn arada döredýän ýurtlaryň sanygyny durýanyny gaýdalyp, hökümetiň din azatlygy boýunça boýun alan halkara borçnamalaryny syýramalygy ýene bir gezek ýatladyrly.